Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyňyz haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu 2017-nji ýylyň 30-njy marty hepdeniň pinşenbe güni eferde habarlar gündəligi. Gepleşigimiziň esasy bölüne başlamadan ozal täzelikleri dinleň, olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýewa tanış edýärim. NATO Birleşigine agda döwletleriň we Ortaýadyň elçileri Birleşigiň Brüsseldäki baş edarasynda 2017-nji ýylda NATO Ortaýat Keňeşiniň 1-nji maslahatyna jemlendiler. NATO'nyň baş sekretary Jens Stoltenberg gepleşikleriň gündäki Ukrainadaky konflikti, Awganistandaky howpsuzlyk ýagdaýy we regional terroristik töwekkülçilikleri öz için alýan meselelere gönükdiriljakdygyny 30-njy martda aýtdy. NATO'nun we Ortaýadyň arasyndaky dartgynlyk saklanýarka harby hereketler açyklyk we töwekkülçilikleri goşatmak meselesine de üns beriljakdygyny Stoltenberg aýtdy. Stoltenberg gepleşikleri häzir serhetlerimizde harby aktivligiň güýçlendirilen wagtynda biz üçin has zerur bolan düşnüklük hem açyklyk uğrunda möhüm ädim diýip atlandyrdy. Aşgabatda Belarus Respublikasynyň elçihanasynyň täze binasy açyldy. 30-njy martda geçirilen açylış dowrasyna Belarusyň we Türkmenistanyň prezidentleriniň gatnaşyp täze bina bilen tanışandygyny resmi media habar berdi. Türkmen medeniýetynyň maglumatlarynda täze elçihana Türkmen Belarusiýalygyň ýygyderli ösmeginiň uzak möhletli häsiýetiniň simwolu diýilip atlandyryldy we bu ýerde diplomatlaryň önemli işlemekleri üçin äkli şertleriň döredilenligi bellendi. Geçen ýylyň maý aýynda Türkmenistan Belarusyň paýtagty Minskde özüniň täze elçihanasyny açypdy. Türkmenistanyň we Belarusyň arasynda diplomatik gatnaşyklar 1993-nji ýylyň başynda esaslandyrylypdy. 29-31 mart aralygynda Türkmenistana 3 günlük resmi tapar edýän Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko anny güni Türkmenistanyň Lvov vilayatyna baryp garlykdaky dağ magdanlaryny baýlaşdyrjak kombinatyň açylış dowrasyna gatnaşar. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Rex Tillerson ekstremist islam döwleti toporuna garşy görüşde NATO'nyň ýarany bolan Türkiýe edýän bir günlük saparynyň dowamında türk resmiýetleri bilen duşuşdy. Tillerson Ankarada prezident Recep Tayyip Erdoğan we premier ministr Binali Yıldırım bilen aýra başga duşuk geçirdi. Tillerson we Yıldırım 6 ýyl bäri weýrançylykly grajdan uruşuny başdan geçirýän Siriýa barada şeýlede Siriýada hem Irakda islam döwleti toporunyň töweşijilerini ýok etmek boýunça görüşi diskussiýa etdiler diýip Türkiýanyň premier ministriniň edarasy habar berdi. Döwlet departamentine görä gepleşiklerde taraplar regionda möhüm howpsuzlyk we ykdysady gatnaşyklary ýaýwanlandyrmak boýunça işleri ara alyp maslahat edipdir we Tillerson Türkiýanyň regional liderdigini hem NATO'nyň uzak wagtlyk ýaranydygyny we burdaky möhüm roluny nyktapdyr. Ankara Siriýada islam döwleti toporunyň soňky galasy hasaplanýan Rakka şäherini töweşijileriň elinden almak boýunça bilelikde görüşmek üçin Washingtona basyş edýär. Täjikistanly adam hukuklaryny goraje tutsaglykdaky Buzumehir Ýorowyň aklawçysy öz howpsuzlygy sebäpli ýurduny terk etdi. Muazzama Kodirova häzirki wagtda Germaniýada bolup syýasy gaçabatylga soranlygyny 29-njy martda Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtdy. Kodirowanyň nirededigi 3 aýlap ma'lum bolmandy. Onuň sözlerine görä täjik häkimetleri ony öz müşterisi barada maglumatlary daşary ýurt habar beriş serişdelerine bermekde aýplap jinaýat işini açmak barada haýbat atypdyrlar. Ýurov İslam Gaýtadan Döreş partiýasynyň tutsak edilen 13 agzasynyň aklawçysydy. Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon 2015-nji ýylda bu partiýany terrorçy gurama diýip atlandyrdy we gadagan etdi. Oktyabr aýynda Ýurov 23 ýyllyk türme tutsaklygyna hökm edildi. Häkimetler ony hökümete agdarmagy çağırmakda we sosial narazylygy öjükdirmekde aýpladylar. Mart aýynyň ortalarynda Täjikistanyň baş sudy Ýorowy sudy ätgermezlikde we hökümet resmiýetini kemsitmekde aýplap, onuň tutsaklyk möhletini ýene 2 ýyllyk artdyrdy. Adam hukuklaryny goraýjylaryň sözlerine görä Ýurov öz işi sebäpli Täjikistanyň häkimetleriniň basyşyna sezebar edilen adamdan 5 sany adam hukuklaryny goraýjynyň biri. Orsiýetli ýük ulag sürüjüleriň ýyllarça 3 gün bäri iş taşlaýyşy geçirip hökümetden ýol salgydyny ýatyrmagy talap edýärler. Olar salgydy agyr we netijesiz atlandyrýarlar. Guramaçylaryň biri iş taşlaýyşyň adynan 15-nji aprelde çenli dowam etjekdigini 29-njy martda Frans Press agentligine aýtdy. 2015-nji ýylda Ortaýatda işe girilen Platon ýol salgyt sistemasy ýük ulag sürüjüleriň arasynda protest döredipdi. Olar salgytlaryň artdyrylmagynyň esasy maksadyny ýollary gowlandyrmakda däl, hökümetiň goşmaça girdeji almak isleginde görýärler. Häzirki protest çykyşyna hökümetiň 31-nji ýanwarda transport salgydyny 2 hisse galdyrmak karary sebäp boldy. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşgabat Lukashenko Berdimuhammedow bilen iki çak gepleşdi. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatda ýokary derejeli Türkmen Belarus gepleşikleri geçirildi. Türkmenistanyň we Belarusyň prezidentleriniň 30 martda Oğuzhan köşkününe gepleşikleri iki çak görnüşde geçirendigini resmi media serişdeleri habar berdi. Gepleşiklerden soň iki ýurduň döwlet başçylary bilelikdäki beýannamalary gol goýdular we olaryň gatnaşmagyna iki taraplaryň dokumentleriň bir näçesine gol çekildi. Şol sanyna Türkmenistanyň we Belarus Respublikasynyň arasynda jinaýatçylyga garşy görüş boýunça protokolu 2017-2020 ýyllarda medeniýet we syýahatçylyk boýunça hyzmatdaşlyga degişli dokumentleri we ýurtlaryň arasynda käbir haritlaryň importyna degişli salgyt ýeňillikleri barada ılalaşyga gol çekilipdir. Türkmen mediasy taraplaryň bu gepleşikleriniň ähli urdaky partnerligiň mundan beýlek ösmegine bir binýat döretçikdigini ynam baglaýanlygyny habar berdi. Ýeri gelenini bellesek, Belarus döwletiniň prezidenti Lukashenko'nun daşary ýurt saparlary üçin ulanýan uçuryny Türkmenistanyň satyn alanlygyny we onuň öňkü Türkmen prezidenti Saparmurat Niyazowyň uçurydygyny käbir Belarus media çeşmeleri habar berdiler. Belarus prezidentiniň 29-31 mart günlerinde Türkmenistana diýen saparynyň soňky güni garlykdaky dag magdanyny baýlaşdyrjy kombinatyň resmi açylış dawarasy geçirilýär. Bahasy 1 milliard Amerikan dollar meşhurynäk bu kombinatyň gurulşy baradaky şertnama 2009-njy ýylda gol çekilipdi. Onuň gurulşy 2010-njy ýylda başlandy. Şertnamada gurulşy 2013-njy ýylda tamamlamak göz tutulupdy. Belarus hökümeti Belgorchem-Prom we beýleki kompaniýalaryň gatnaşmagyna gurulýan garlykdaky dag magdanlaryny baýlaşdyrjy kombinatyň 30 martda açyljakdygyny dekabrda eglan edipdi. Türkmenistanyň gündöwrüne Lewap welaýatynda ýerleşýän garlykdaky dag magdanlaryny baýlaşdyrjy kombinatda ýylda 1,4 milliard tonna kali dökünlerini öndürmek planlaşdyrylýar. Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko'nun Türkmenistana 5-nji gezek sapar edýändigi aýdylýar. Onuň soňky sapary 2013-nji ýylyň noýabr aýynda bolupdy. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde başlaýas. Eferde siz bilen men Sehra. Türkmenistanda aprel aýyndan sentyabr aýyna çenli newit gaz puwdawynyň işgärleriniň aýlyk haklaryndan 15-20% saklanyp galynar diýip Türkmen inisiatiwasy neşri habar berýär. Bu neşriň ýurt içindäki öz çeşmelerine salgylanyp 29 martda beren maglumatyna görä, işgärlerden saklanyp alynan pullar şu ýylyň sentyabr aýynda Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlaryna harçlanar. Bu baradaky maglumaty Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Türkmen Newit döwlet konseriniň Gamyşlyjy Newit adly newit çykarýan karhanasynyň we Türkmen Newit gaz gurulşyk birleşmesiniň Balkan welaýatyndaky karhanasynyň bir näçe işgäri hem tasdiklady. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň eferde agdalmadlygyny soran Türkmen Newit gaz gurulşyk birleşmesiniň Balkan welaýatyndaky karhanasynyň injeneriniň aýtmagyna görä, soňky bir näçe güniň dowamında Türkmenistanyň newit gaz puwdawyna işleýän adamlaryň ählisine öz aýlyklarynyň belli bir bölegini Aziýa oýunlaryna meýletin kömek hökmünde geçirilmegi haýyş edýän ardalar ýazdyryldy. Bize ýazdyrylan ardalarda meniň dekmet hakymy 15-20%-ni Aziýada 2017-niň kömek fonduna meýletin geçirmegimizi haýyş edýärin diýip ýazdyk. Bu ardalar newit gaz puwdawynda ýönükü işçi bolup işleýän adamlardan başga hemmesine ýazdyryldy. Ardany ýazanlaryň arasynda idara ýol başçylary, injenerler, operatorlar, tehnikler we ustalar bar. Bu işgärleriň has ýokary wezifelerdäki aýlygynyň 20%-ni, petrek wezipelerdäkiler bolsa 15%-ni meýletin saklap kaldyrmak barada arda ýazdylar.
Bu ardalaryň ählisi degişli edara kärhanalaryň administrasiýasyna gowşuruldy. Dip Balkanly injener gurrun berdi. Onuň sözlerine görä häzirki wagtda Newitgaz puwdawynda ýöneki işçi bolup işleýänleriň aýlyklaryndan hem meýletin kömegi saklap galmak barada ýokary derejede gurrun edilýär. Emma onuň möçörüniň 10% boljakdy aýdylýar. Aýdylmagyna görä Aziýa oýunlaryna meýletin kömek diýilip Newitgaz puwdawnyň işgärleriniň aýlyklaryndan 15-20% saklap galmak çäresi 6 aý, ýagny aprel aýyndan oktyabr aýynyň ahirine çenli dowam eder. Gepin gerdişine görä ýatlasak Aziýa oýunlaryna meýletin gatanç diýilip döwlet büdjetinden aýlyk alýan işgärleriň şol sanda çağlar bagynyň terbiýetçileriniň dähmet haklaryndan saklanyp alınýandy we türkmen telekiçileriniň döwlet haýryna uly möçörde maliýe serişdesini geçirmäge mejbur edilýändigi baradaky maglumatlar ençeme aý öň peýda boldy. Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan guruluşy kärhanalarynyň bir näçesiniň başlygy Aziýa oýunlary üçin meýletin görnüşde pul himayetini etmek barada döwlet tarapyndan berilen görkezme sebäpli öz işini togtadyp firmalaryny yapmaga mejbur bolandyklaryny gurrun beripdi. Käbir orta derejedäki hususy firma eýleri bolsa meýletin kömekleri sebäpli öz öndürýän haritlarynyň bahasyny soňky bir aýda ortaça 20% gymmatlatmaga mejbur bolandyklaryny aýtdylar. Mundan başga 12 martda Türkmenistandan alternativ habarlar neşiri Türkmenistanyň siýahatçylyk baradaky döwlet komitetiniň ýurtda siýahatçylyk işi bilen meşgullanýan döwlet we hususy siýahatçylyk kärhanalara uğradandy aýdylýan hatyň nusgasyny çap etdi. Bu komitetiň başlygy Serdar Çolukow tarapyndan gol goýulan bu hatda Türkmenistanyň prezidentiniň kararyny ýerine ýetirmek maksady bilen kärhanaňyz tarapyndan meýletin gatançlary etmek esasynda oýunlaryň guramaçylyk çykdyjylary üçin derur bolan gaznanyň maliýe çeşmesini emele getirmekde ýardym bermeňizi soraýar diýilip nygtalýar. Türkmenistan ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän döwründe Aşgabatda geçiriljek ýapyk binalarda we söwüş sunaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna azyndan 7 milliard Amerikan dollary möçöründe maliýe serişdesi harçlady. Sözümiziň ahirine bellesek Newitgaz puwdawnyň işgärleriniň aýlyk haklaryndan saklanyp galynjakdy barada Adatlyk radiosuna degişli türkmen häkimetlerinden kommentari almak başartmady. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Gazprom Türkmen gazyny togdudundan soň Özbegistan bilen şertnama baglaşdy. Russiýanyň Gazprom kärhanasy Özbegistan bilen gaz ýugdasy boýunça ilkinji gezek orta möçörlüğin alalaşygy baglaşdy. Munyň netijesinde Russiýanyň Türkmen gazyny 2016-njy ýylda togdudundan soň ýangydan satyn alyp başlamak mümkinçilikleriniň çeklenýändigine ünsü çekýär. Çarşynba güni Gazpromyň ýolbaşçysy Aleksey Miller Özbek prezidenti Şawkat Mirziýew bilen geçiren duşugundan soň şu gün biz Özbegistanyň gaz almak boýunça ilkinji gezek orta möhletliğin 5 ýyllyk şertnamany baglaşmak barada ulalaşdyk diýip maglumat berdi. Gazprom Özbek gazyny 2003-nji ýyldan bäri satyn alyp gelse-de, bu diňe bir ýyllyk şertnamalaryň çägini amala aşyryldy. Adatça Gazprom Özbek gazyny Gazagystanyň günorta sewitlerine aktarandan soň swap ulalaşygyna laýyklykda Gazagistan öz gorlaryndan Russiýa gazyny aktaryp gelipdi. Şol bir wagtda Rus mitbugatyna çap bolan maglumatlardan çyn tutulsa, Russiýanyň Özbegistanyň alýan gazynyň möçberi ýyldan ýyla azalmak bilen bolupdyr. 2013-nji ýylda Russiýa 9,4 milliard kubmetr özbek gazyny aktaran bolsa, 2016-njy ýylda bu 6,2 milliard kubmetr. 2017-nji ýylda hem 5 milliard kubmetr deň bolupdyr. Gazpromyň Özbegistan bilen ýokarda agdalan gaz ýugdasy alalaşygyny baglaşmagy Rus newit gaz kärhanalarynyň geçen ýylyň ýanwarynda Türkmenistanyň gaz almagy doly togtatmagyna gawat geldi. Gazpromyň Özbek tarapy bilen gaz baradaky alalaşygy baglaşmagynyň öňü syrasynda Gazpromyň Türkmenistan bilen gepleşiklerindäki problemalar goňşy Özbegistanyň gaz satyn almak baradaky alalaşygy uzaltmagy itergi berýär diýip maglumat berilýär.
şol bir wagtda şu ýylyň başyndan bäri Irany da türkmen gadynyň aktyrylmagy besedildi. Azatlyk radiosynyň ozal habar berişi ýaly resmi Aşgabat iýerilýän gadyň tölegleri meselesindäki ylalaşmazlyk netijesinde Irany gady aktyrmagy kesipdi. Muňa jogap edip Tehran bu meseleniň halkara arbitraj suduny çykaryljagy bilen haýbatatdy. Häzirki ýagdaýlarda türkmen gadynyň ýeketäk bir müşderisi Hytaý galdy. Emma Türkmenistan Hytaý tarapynyň özara gaz turgalarynyň gurulşygyna pul ýatyrynyň sebäpli bu ýurda TV gadyny arzan wagtdan satýar. Şeýlede Türkmenistanyň Iran bilen özara alalaşygynyň belli bölegi harit arkaly amala aşyrylýar. Bu aralykda türkmen häkimetleri türkmen gadynyň Owganistanyň üstü bilen Pakistany we Hindistana aktyrylmagy mümkinçilik berjek täze gaz geçirjisiniň gurulşygyny başlap 10 milliard dollary durjak diýip çak edilýän proýektiň çykdyjylarynyň 85%-ni öz üstüne aldy. Emma energiýa bilermenleri bu proýekti amala aşyrmagy mali meseleleri bilen birlikde Owganistanyň hukuk ýagdaýlarynyň böwet bolup durýanlygyny nygtaýarlar. Sözümüzün ahirini bellesek, bilermenler energiýa serişdeleriniň dünýä bazaryndaky bahalarynyň peselmegi, şeýle-de türkmen gadynyň 3 hyrydaryndan ikisiniň çekilmegi netijesinde gaz suwdasyna bil baglayan Türkmenistanyň gazdan gelýän girdejisiniň kemeljegini we ykdysady kynçylyklary başdan geçirjekdigini belleýärler. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk radiosy efirde siz bilen men Sultan Açylowa. Saparmurat Niýazow adyndaky hassahanyň ilat üçin döredýän kösenşikler baradaky maglumatlarymyz bilen gepleşiklerimiz dowam edýäris. İlat içinde Niýazow hassahanasy adyny alan bu hassahanyň ýyladyş sistemasynyň yaramaz işleýändigine indi bir näçe ýyllariň bolandygyny, ýyladyş sistemasynyň yaramazlygy sebäpli diňe bir kışgullar däl, ýadyň şu çyğly ulary hem näsaglaryň kösenýändiklerini, durky bilen awatlaýyş işlerine mätäç bu hassahana barada asla alada edilmeýändigini näsaglardanam, ýaşaýjylardanam eşitmek bolýar. Aşgabat şäherinde iň bir arzan hem amatly hasaplanýan bu hassahanyň hyzmatlarynyň diňe bir aşgabatlylar däl. Vilayet ýaşaýjylary hem peýdalanmaga çalyşýarlar. Soňky ýyllarda Berdiňedäki gurulan kardiologiýa merkezi, Kelleboýun hassahanasy, Ozalky Gyzyl Haç hassahanasynyň ýerinde gurulan kardiologiýa merkezi bilen deňeşdireninde Saparmurat Niýazow adyndaky hassahana ýöneke ýylat üçin bir näme amatlara hasaplanýar. Vilayetlerden merkeze ugratylýan agyr hassalar hem öz maliýe ýagdaýyna görä köp bilen bu hassahanany taýlap alýarlar. Reanimasiýa, hirurgiýa, iç keselleri, nerw keselleri, süýçilik keseli, çağalar bölümini öz içine alýan bu hassahana becergalmal bolýan näsaglar we olaryň howsarlary üçin kösençilikleriň hassahana giren gününden başlanýandygyny bolsa, näsaglaram, olaryň howsarlaram soňra bilip galýarlar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Keselini bejertmek üçin bu hassahana yerleşmeli bolýan näsaglar ilki bilen onuň töleglerini galadasyny edýärler. Hassa töleglerinden daşary lukmalardan tanyş biliş gözläp, näsagyny seretdirmek galadasy bilen bu ýerde ýatyp durýardyň diýip vilayetden gelen berdaga aýdýar. Ähli zady ugrukdyrdymy kam diýerdiň bilen näsagyny targa dartyp başlar. Hassahanyň otoglarynyň içiniň sowuklugyna ýa öýüňden elektrik togy bilen işleýän peçe kelmeli bolardyň. Öýüň Aşgabatda bolsa bu meseleni çözmek ýeňilrek bolýar. Öýüňde tok peçiň ýok bolsa dükanlardan satyn alyp getirerdiň. Näsagyň tagalyp hassahanadan çykandan soňam tok peçini öýüňde hem ulanyp bolýar. Ýöne özüňde hususy maşynyň bolmasa, onda taksy tutup agramy hem gowrumy hem epesli bolan tok peçin keselhana kelmeli bolýardyň. Vilayetden gelen näsaglaryň hosarlary bolsa, näsag gutularyndan soňra tok peçin näme etjeklerini bilmän kösenýärler. Öýüň alyp gitjek bolan artykmyş ýük bolýar. Bir ýerde taşlap gideýin diýsen
hem az kuşbağa hem däl diýip berdaga diýrenler. Hastahananyň alada bir toq peci bilen hem gutarmaýandygyny aýdýan ýaşaýjylar hem kän. Hastahanada näsaglara berilen ýorgun düşekler hem hastalary kanagatlandyrmýar. Olaryň sary giden sintetik düşekler diňden daşary hem reňkini görsen üstüne çeker ýaly däl diýip näsagyň üçin ýorgun düşek eltmer bolýandygyny hem näsaglaryň hosarlary aýdýarlar. Hastahananyň içindäki kırarlardan akýan suwlar hem öwürlikli bolmandan soň näsagyň işek agasyny hem dukanlardaky gaplanan suwlardan satyn alyp näsaga ertip berýärdiň. Şeýlelik bilen ardan düşýärden hastahananyň narhy hem alada hem giden bir ýük bolýar diýip ýaşaýjylar nygtýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýede habarçysy Mendowlet Baýhan dowam etdirýän. Algydar türk firmalary Türkmenistanyň prezidentinden kömek soraýarlar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň atasy Berdimuhammed Anaýewiň ýaşan Ylgant owasynyň arçylynyň jaýyny guran Megasan İnşaat adly türk firmasynyň jogapkär işgärleri Türkiýedeki olaryň adyndan galp resmi namalar taýýarlanyp, galp bank kasabanynyň üstü bilen guramaçylykly ýagdaýda şereketiň bar pulu ogurlanýar. Megasan İnşaat firmasynyň başlygy Erdogan Suranoğlu'nun pasportyna deport goýulýar. We firmanyň işgärlerine hem soň Türkmenistanyň vizesi berilmeýär. Türk firmasynyň guruluşyk tehnikalary bilen döwletden almaly iş hakam Türkmenistandan galýar. Ben Erdogan Suranoğlu, Megasan İnşaat Yönetim Kurulu Başkanıyım. Bu devlet bizi dolandırdı. Yani devlet adamların sahte imzasını kabul etmese bu iş olmaz. Azatlyk Radiosu bilen gurrundaşlyk geçiren merkezi Türkiýanyň paýtagty Ankara'da ýerleşen Megasan İnşaat başlygy Erdogan Suranoğlu'nun Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä, öz firmasynyň Türkmenistanda guramaçylykly ýagdaýda ağırlygy salynıp pulunyň ogurlanan barada gerek bolan ähli delilnamalar jemlenip Aşgabatda ýerilýär. Türk guruluşyk firmasynyň hukuk işlerini häzir Aşgabatda Döwran atly bir hukukçy alyp barýar. Ýöne 5 ýyl bäri dowam edýän dawadan kenide çenli bir netije almak başartmaýar. Firmanyň başlygy Erdogan Suranoğlu degişli türkmen resmiýetlerden kömek sorap dürli ýerlere ýüz tutýar. We delilnamalar bilen birlikde prezidentden kömek sorap ýadan haýyşnamasyna Türkmenistanyň Ankara'daky ilçihanasynyň üstü bilen Aşgabatda ýerilýär. Megasan guruluşyk firmasy meseleniň yerine çözülmegi üçin Türkmenistanyň Ankara'daky konsulluğundan 2 gerek ýüz tutup, ähli tölewler töläp wiza almaga finansiýar. Ýöne Türkmen ilçihanasy Türk firmasynyň Aşgabatdaky şahamçasynyň käbir resmi namalarynyň yetmeçilik edýändigini aýdyp, olara wiza bermeýär. Şimdi bize vize vermiyorlar bile. Biz buranın büyükelçiliğine de müracaat ettik. 2 defa vize almak için para yatırdık bankaya. Hep makbuzları var yani bunların. Azatlyk Radiosu bilen gurrundaş bolan Megasan firmasynyň başlygy Türkmenistanda galan guruluşyk tehnikalary we guramaçylykly ýagdaýda galp resmi namalar taýýarlanyp ogurlanan iş haky tölewiniň ýygyna gaýtarylyp almagy barasynda 5 ýyldan ýary eden ähli tagallalarynyň bir netije bermänligi üçin metbuatyň üstü bilen prezident Gurbanuly Berdimuhammedowa haýyşnama getirmek islendiğini ýytaýar. Alacağım var devlette yine. Şantiye binalarım var. Hepsi kaldı orada. Bir de paramız da böyle dolandırıldı. Azatlyk Radiosyny şeýle temada gelip goşýan hatlaryň birine bolsa, howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmalygyny soran bir türk guruluşyk hünärmendiniň ýazmaça beren maglumatyna görä, türkmen guruluşyk firmalary türk firmalaryny işledip, soň olaryň puluny bermejek bolup, migrasiýa gurulunyň käbir işgärleri bilen dilli olary deport etdirip goýberýärler. Onuň beren bir misalyna görä, olaryň firmasy 2013-nji ýylda Etrek Gyzalarbat arasyndaky beýik küpek ýoly demir ýolunyň uğrundaky Akýaly Etrek we Guwa dagynyň goloýundaky ýene bir demir ýol durulgusynyň guruluşyny amala aşyrýar. Ýöne yerli türkmen firmasy kärenneçi türk firmasyna 87 000 Amerikan dollary meçberindäki iş hakyny tölemän köp göýberýär. Ol öz eline muny suwd edýän ähli resmi namalaryň we delilnamalaryň hem bardygyny belläp, ol ýerde guruluşyk tehnikalarynyň hem galanlygyny naýar. Ýatlap geçsek, Türkiýedäki İçkale şereketler toplumuna degişli İçkale Guruluşyk Limited firmasy 2007-nji ýylyň mart aýyndan 2008-nji ýylyň iýul aýyna çenli Türkmenistan hökümeti bilen 13 sany guruluşyk şertnamasyna gol çekýär. Ýöne aradan kän wagt geçmän Türk firmasy bilen Türkmen hökümetiniň arasynda düşünşmezlik ýüze çykýar. İçkale firmasy 2010-njy ýylyň 10-njy noýabrynda Türkmenistan hökümetiniň halkara arbitraj sudyna berýär we Türkmenistanyň hökümetinden 537 milyon Amerikan dollary we 26 milyon 700 000 euro meçberini
tölemegine jerime talap edýär. 5 ýyl dowam eden dawa barasynda goloýda halkara arbitraj sudy bir karara gelýär we arbitraj geňeşi içkale firmasynyň talabyny tutary bolmany üçin tutuşlaryny reddedip gaýtam onuň Aşgabat hökümetine jerime tölemegine karar berýär. Ýeri gelenine bellep geçsek, Azatlyk radiosynyň türk firmalarynyň Türkmenistanda duş gelýän ýagdaýlary barasynda degişli türkmen resmiýetlerinden gaýtam orta bir maglumat ýa-da kommentariýa almak üçin edýän ähli synançyklary başa barmaýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretary Rex Tillerson Türkiýeden bir günlük saparynyň dowamyny ýurdun ýokary derejeli resmiýetleri bilen duşdy. Tillerson Ankara'da aýry-aýrylykda Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan we premier-ministr Binali Yıldırım bilen gepleşikler geçirdi. Tillerson we Yıldırım eýem 7 ýyl bäri grajdanlyk urşy dowam edýän Siriýa we bu sebäpli Islam döwleti terroristik toporunyň jeňçilerinden arasalamak meseleleri barada gepleşdiler. Döwlet departamentiniň resmisi duşuşyň dowamyny regionaky möhüm howpsuzlyk we syýasy gatnaşyklary ösdürmegiň ýollary barada fikir alşanlygyny ma'lum etdi. Ankara Islam döwleti toporunyň Siriýadaky soňky berkitme şäher bolan Rakkany ýygyny almak uğrunak operasiýa başçylyk edip bu şähere Kürt ýaraglylarynyň gatnaşdyrylmazy uğruny tagallaýdýar. Gepleşiklerin dowamyny geçen ýyl Ankaranyň Türkiýede başa barmadyk harby agdyrlyşy gurmagy gurandygy aýdylýan musulman ruhanysy Fethullah Güleniniň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndan ekstrasiýa edilmegi uğruny maslahat edilmegine garaşyldy. Başa barmadyk harby agdyrlyşykdan soň Erdoganyň başladan arasalaýyş çäreleri Günwatarda uly adadalar döredip Ankaranyň Washington bilen gatnaşyklaryny hem dartgynlaşdyrdy. Bu aralykda Türkiýanyň daşary işler ministri Mevlüt Çavuşoglu gepleşiklerin dowamyny Türkiýanyň döwlet eýçiligindäki Halk bankynyň ýokary derejeli resmiýetiniň şu hepdede New Yorkda tutsak edilmegi meselesiniň hem gozgoljokdygyny ma'lum etdi. Mehmet Hekim Atilla, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň banklarynyň üstü bilen bir kanun ýolları arkaly milyonlarça dollary Irany geçirmek işlerine himayet vermekde aýplanýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde men Şaýmyrdan Ulumrady Kabuldan. Awganistanda hem sporty östürmek boýunça alada edilýär. Türkmen ýaşlary hem dürli sport oýunlary bilen meşgullanýar. Ziya Muhammed Demirgazyk Awganistanyň Jowzan welaýatynyň Gyzylaýak obasynda ýaşaýar. Ol welaýatyň voleybolçular toparynyň başlygy. Voleybol boýunça özüniň Awganistanyň milli komandasynyň agzasydygny Ziya Muhammed gurrunmerdi. Gruplarymyz bar o şerде Sibirgan welaýatda men özüm aýsam timiň Kiftany başlygy bolyn. Milli timde men 4 ýyl bäri men milli timde barmyn. Olimpiyamyzyň onça madasy ýok. Bolmasa bilen istidadymyz ýaxşy köp. Birinji bolmasa ikinji bar Awganistanda. Awganistanyň milli voleybol toparynda türkmen ýaşlarynyň başga barmy? Türkmenden bir men özüm bar. Başgalary parçawany uganlardan. O toparyn kettesi men şu welaýat Jowzanda, şu welaýatyň kettesi özüm. Welaýatda türkmenlerden kettetimizde ýok, dogry aýsam. O bolarda bar oglanlar gelip bilen ýoklar şäherde, gelipden temrin etip bilen ýoklaryna. Muntakap tim bolsa şäherde temrin etdiler, men muntakap oglanlary. Türkmen ýaşlarynyň sport bilen gyzyklanýanlaryň sany artýarmy? Bar o ýaxşy. Ankoýda we gaty alakasy barlar, Ankoýda Sibirganyň hemme uluslarlyklarynda türkmen bar jaýlarda köpürek bar. Futbolam, voleybolam, gowy sport görüm turyn ýaxşydyr. Daşary ýurtlarda geçirilýän voleybol ýarşlaryna da gatnaşdyňmy? Daşary ýurda gidemiz ýok. Daşary ýurda gitsek diýip ardymyda bardy köp giderdi. Umyt etdik 4 ýyl bermez o kete milli timde ötenim 4 ýyl bolan, amma olimpikden bir adam soran ýok. Adam bady, adam ýok diýenden görün. O soran ýoklar bileri. Kirket oýuny boýunça türkmen ýaşlary ýürüýte topar döredipdir. Kirkitden men pikir etdim ki türkmen oğlanları Awganistanda hemme başga milletlerden şaýat daýaw bolsa ýaxşy ökde bolsa da ýaxşy oýnaýan bolsa. Pakistanda temrin etkilen oğlanlar. Ama mesela Akçada ýene oğlanlar bar, ama olimpik tarapdan soraýan ýokda. Voleybol oýunyna Ankoýda türkmen ýaşlary köp gyzyklanýar diýerler. Ankoýda köp ýaxşy köp hallar. Ökdelerem ben Ankoýda aýsam, oňam bir resmiýine bir olimpik ba, bular özünde ýaxşy da. Oňam daşary çykypdany ýa bir taşwyk etdiren bularam ýok. Ýaşlar durly işlerde işleýändik üçin sport bilen meşgullanmaga wagt çykaryp bilýärmi? Kynçylyk şol hal sporda ýetişip bilen ýoklar da.
Türkmen ýaşlary köpürak hiç anykoýda sıbırganda da mas owalardaki köpürak mas sporda gatnaşan olanlar köpürak dayançylyk wagtynda dayançylyk. Hawa söýdi ben mana köp öňe gidip bilen ýoklar sebäpden ýokary gidip bilen ýoklarda. Sporda gyzyklansa yaramaz zatlardan uzakda durar da ýaşlar. Uzakda durýar sport nese bir hil zatlardan, pisatlardan köp uzak etdi da. Peýdasy köp. Günde erterine azdan aýtdyk, namaz okamaly. Çemenmedi, kete çemen başardy. Soňa bartany sporda azad etmeli, voleybol hareketleri bar dunyň. Awşylar etmeli, namazda gerem ýenem bartany voleybol meýdana barmaly, mana ol geremkarlyk etmeli. Ondan soň top oýnaýas. Bolam temrinde. Oýnap durmasaň adam bolan ýok voleybol aslan. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.